We ente hillun bi hadal beled. Eý Resul Huda, seň ganyň şu Mekgede halal boljak. Ne yaparım peygamberiň gany halal bolupdyr bilýäňmi? Peygambere nagşa çekipdirler. Peygambere nagşa çekipdirler. Öldürmelilen. Ýa zyndany ýetmeli, ýa öldürmeli, ýa çykaryp goýbermeli. Birden birini etmeli diýipdirler. Ve iz yemkuru bikellezine keferu liyuthbituk ev yaqtuluk ev yukhrijuk ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Ve iz yemkuru bikellezine keferu ey Resulü Huda ýada sal ol bir zamany ki yemkuru bikellezine keferu kafirler seň aleýhiňe nagşa çekýärdiler nämeden çirim liyuthbituk ki sen zyndan ýetjekler ew yaqtuluk ýa seni öldürjekler ew yuhrijuk ýa seni Mekgeden çykarjaklar ve yemkuruna ve yemkurullah nagşa çekdiler olar Allah da nagşalaryň eýesi wallahu hayrul makirin Allah behterin nagşakeş Duşmanlarynyň aleyhine. Behterin tedbir görende duşmanlarynyň aleyhine. Pygamber Hudaý aleyhissalama nagşa çekipdirler. Habar kimden al? Darun Nedveden al. Darun Nedve diýip şol Mekgeň gapdalynda şeýle bir aýlanyp duran ýer bardyr şeýle. Şu wagtda bardyr. Şo tazy Pygamber Hudaý aleyhissalam wagtynda kafir müşrikleň oturyp nagşa çekýän ýerleri yslamyň aleyhine. Haý Käbä ýaplanyp Kuranyň aleyhine, yslamyň aleyhine, diniň aleyhine nagşa çekerdimiş. Bir gün üçde diýýär atam. Bir gün üçde diýýär. Haçan? 12 ýyl, 13 ýyl sabr edenlerinden soňra. Her näme edipdirler bolanak. Ahyr üçde diýýär. Kim kim? Abu Jehl ýamys. Ubey ibn Halaf, Abu Sufyan, Abul Bahtari, Amr ibn Hişam, Rabi'anyň iki däne ogly üýşüpdirler şeýle. Daş töweregine. Oturyp gürrüň edip otyrlar, näme diýeli biz şuny? Näme etmeli şuny? Saklap bolanak. Adamlar elinden çykyp barýar. Näme etmeli şuny? Onuň şu ýagdaýda bir iblis geldi diýär aralarynda. Bir ulukon, sakgal, selle, gaw, geýim, don bilen Iblis geldi diýýär. Gir hanym, şu girişe hanym girip gaýtdy lan jeleselerine. O da bir hususy jelese, her kim girmek haky ýok oňa. Girdi gaýdyberdi diýýär. Otam maňa aýtdylar diýýär, näme sen özüň nirden geldiň? Näparyň bolup bir geladyň? O sen ýene girdiň gaýdyberdiň, onda şeýle şeýle men ähli Nejd diýdi. Men Nejdden geldim. O şeýle şeýle men siziň Fa'rakum hasanatun. Men sizi gördüm bir ajap elle näme? Ýüz gözüňiz awadan. Taýybetun rawahikum. Isleňiz beter hoşbu. Men gawwardym siziň araňyzda oturyp, siz bilen oturyp gürrüňdeş bolmaklyga. O halasaňyz oturjak, halamasaňyz men gitjek diýip aýtdy. Menden telekeçilik görmersiňiz diýipdir. Men ýagşy niýet bilen ara gelen adam. Iblis, şeýtanlar, jynyň şeýtanlary Halan şekilinde bolup başarýarlar. Ynsanyň şekilinde, heýwanyň şekilinde, atyň şekilinde bolup başarýarlar. Şondan şeýlem hawa onda gürrüň ediberiň da diýdiler. Ýaşuly adam bize bir zereri ýok ýalak bolýar. Näme diýdiň? Omar ibn Hişam aýtman durdy diýýär. Meň maslahatyma şu diýipdir. Men maslahat berýän size. Keşi näme diýdi? Men görýän ta'hudu Muhammeden fedej'aluhu fi beýtin tesuddun aleyhi babahu. Men meşwerem şi ki biz şunu tutaýly, gijede göründe bir ýoldan gelýärkä, Ozam muny eltip bir otaga salyp, we tesuddun aleyhi withaqahu, gaw edip eleýän daňmaly, we tej'alun lehu kawwa, oňa bir däne deşik şu otagdan deşip käde-käde tam oklar, goý ýatsyn şu da diýdi. Ha ölýänçä şo zada şo zada zyndany bolsun. Iblis diýdi, bi'ser raý diýdi. Teleke raý de bildi. Mundan raý boljakmy? Oň dogany bar, gardaşy bar, alana hem geler sözüň goşar, azat edip goýberler. Ýanyndakylar dogry aýtýar şu garry. Ýa şu ýaşuly dogry aýtýar da dogry aýtýar boldy. O tarapdan Ebul Bahteri kepledi diýe, meň maksadym, meň kelläme şu gelýär, şuny tutaýly. We düýäň üstüne şuny daňyp goýaýly. Düýäni kowup goýbereýli, nirä gitse şoňa gitsin. Ýa öler, ýa gider başga bir ýurda da diýipdi. Iblis aýtdy diýe, bi'ser raý. Teleke maslahatdy diýipdir. Näme diýdiň bolýa? Şu taýda siziň araňyzda gelip gürrüň salgyly. Bu taýda dogan gardaşy bar, gowmy bar. Mundan da gider başga bir ýere, o taýda dost ýar tapar. O taýdakylar ýaranlara ýaranlary, bular-da oň üstüne barsa, gelip siziň ýer ýurduňyzy ýykar. Mundan maslahat bolmaz diýipdir. Abu Jähl kepledi diýe. Abu Jähl näme diýdi? Onda meň maslahatym şi, her taýfadan bir adam. Hany şu Türkmenistanda näme taýfa bar? Hı? Adaja ulakan 3-4 tane taýfa bar. Her taýfadan bir adam, 7-8-10 taýfa, her gaýsy bir däne gylyç, ala daň bilen şol öýünden çykan ýerinde şo tada urup öldürmelilen. Osam-da soňram hop kim öldürdi? Hemme kän adam öldüripdir-da. Onuň ganyny diýesini bermeli bolar. O diýesini bermese berer. Şeýdip biziň hiç gaýdymyz külli suratynda goreş biz bilen urşup başarmar. Şeýdip diýdi diýe biz diýe şundan dinar. Iblis näme diýdi diýe? Wallahi diýdi, Allah bilen kasam behtin räşi diýipdir. Şu jawan hemmejeňizden gawaýtdy diýdi. Behtin räşi diýdi. Şondan hem üýşýärler, maslahatçy ma maslahat. Gijede, şo gije ýetdekki nehir bolup, her taýfadan bir adam eline aňyrbaş kesgir gylyjy alyp, şo suratynda ýola çykyp gelýärler. We ala daň bilen pygambersi çykan ýerine urup öldürmelinden. Emma Allah Taalanyň emri bolmasa bolanak. Jebreýil aleyhisselam Allah Taala iberýär, şeýle şeýle ýa Resulallah, seň öňünde kemi tutup otyrlar. Habaryň bolsun, öýüňde Hazreti Ali ýatsyn. Pygamber Hudaý sallam şonda Hazreti Aliýe şeýle şeýle amanatlar bardyr. Men saňa falanyň amanaty, falanyň amanaty bulary bererdiň. Sen şu taýda ýat, men barýan diýip, şondan Hazreti Siddik razyýallahu anhu bilen çykyp gaýtýar. Hem olar ne? Olar şonda Hudaý teň emrine ýatyp galypdyr. Uky Allaň elinde. Uky ýassyk islemez. Aşyk görk diýe uky gelenden soňra ukyň haýasy ýok. Uky geler topar-topar. Nide bir bidöwlet ödäp tapar diýipdir. Bidöwletden hemme şonda uklap galypdyr. Pygamber şonda çykyp gaýtdy. Ýolda gelýärkä hejret edip gelýärdi. Pygamber aleyhisselamyň özi bar. Abdullah bin Ureýkyt diýen adam da rahbeletleri Siddik radiyallahu anhu bar. Siddik radiyallahu anh bir tane gulamy da bar. Galiben ady Malik bin Fahire mi diýen. Ya Amir bin Fahire. Adam şondan gelýärkäle ýolda Bir zenana sataşýarlar. Ummu Ma'bad diýerler adyna. Ummu Ma'bad. Ýola sataşýarlar. O şo dagda açlyk, susuzlyk çüwli. Goýun zatlar gaty hor. Osam ondan bir süýt, çal, et islediler diýe. Ezafa zat olardan önmäpdir. Ol gurgunlyk, süýt nire zat nire? Adamsy Abu Ma'bad geçijiklerini, goýunjyklaryny bakmana gidipdir diýer. Zenana iki däne çadyr bar, şo çadyrda musafirler zatlary aňry bäri satyp, goýun guzudan bir zat şeýdip günüň görüp gezip bererlemişdi. Onam şöyle bile dört nefer Peygamber Hudaý aleyhisselam ýanka Ummu Ma'bada diýdi diýe bir horja goýun çadyryň gapdalynda sürede gidibilmeýän galypdyr. Hum mahali şat diýdi. Bu goýun näme? Oý şeýle ýaranak diýdi diýe. Galygyn sürden diýdi diýe. Oň Pygamber Huda aleyhisselam ejaza berseň men şuny sagjak diýipdir. Oňa diýipdir, şuny sagjakmy diýipdir. Al sag diýipdir. Soň Pygamber Huda aleyhisselam ýaňkyny aýajygyny açyp Bismillah diýip, Elhamdülillah diýip şey emjegini sypalapdyr. Allah'ın emrine şaga doldy diýe emjek. Sagmana durdy diýe şonda. Sagmana durdy. Özleri keçdi. Daş töweregindäkiler tamam ganla gap dolsa dolduryp şijre bir Hudaý tarapy tadyp Peygamber Aleyhisselamdan moze kök etdi. Am bular ýolunu tutup gitdiler diýe. Abu Ma'bat geldi diýe. Dädesi ýaňky adamyň adamsy geldi diýe, şeýle şeýle. Tagam atyrsyň, ha gözi, gözi düşdi diýe süýde. Süýt näme diýdi diýe? Süýt nireden geldi diýdi diýe. Ol aýtdy diýe, Merre bina rajulun mubarakun. Bir mübarek adam ýaňyşlardan geçip gitdi. Şeýle şeýle bir ýagdaýy bar. Sifihi diýipdir. Ne bolmuş ol adam? Raýtu rajulan, Pygamberimiz öwýär. Raýtu rajulan zahiral wadaa. Ablajul wajh. Lem ta'ibu nuhla. Wa lem tuzir bihi suqla. Fi aynihi da'j. Fi lihyati katata. Sakgaly gür. Pygamber öwmändir. Ýüzi gözi awadan. Fi unuhi sata. Bokurdagynda bir keşide bar. Gaşlary keman ýalak. Bärden gözläňde bir haýbatly adam. Ýanyna baraňda adam beter gowurlaýar şony. Pygamberimiz öwdi, öwdi diýýär. Ýa Abu Ma'bad adam aýtdy diýýär. Wallahi ýerine şu Mekkedäki jawan oglan men pygamber diýip aýdýar. Şu şuň özi şu diýdi. Men kast etdim şoňa iman getirmeklige. Şondan turup gaýtýarlar Medine we iman etdi şu. We ente hillun bi hadal balad. Musulman doganym pygamberiň ganyny halal edipdirler. Nirede? Mekgede, behterin ýerde, behterin ynsanyň ganyny halal edipdirler. Öldürmeli şuny. Dargatmaly şuny. Nämeden çirim? 40 ýyla çenli Muhammed Emindi, emma haka aýdan ony. Şol gün Muhammede diwana diýdiler. Şol gün Muhammede mejnun diýdiler. Şu günde men sen men sen ne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ummeti bolup musulman doganlarym şi haka görä bolaýdy. Biziň pygamberimize däl diýipdirler men sen kim ahym? Ha? Şoňa mejnun diýipdirler, şoňa sahir diýipdirler. Biz haky biz her wagtda aýtsak, diýsek, Maňa saňa at dakjaklar, oňşa taýdan inşallah taala el ele bereli. Şu öz düşünen hakymyza biz halk bilen dawamyz ýok. Süýji bol aýtmakda, gawşak bolma etmekde ýöne. Gözüň ýaşyny dökde dur, bagyşla diýde dur. Urşumyz ýok bu dogan gardaş bilen bilýäň. Mähriban bol, eneň bolsun, ataň bolsun, emma egre hawa diýmeli Egri aýtdy dämi, bagyşla bu şerigata tersmi diýip, hatda gyrmyzmy inşallah şerigat bolsa, inşallah taala şoň berekedine biziň hem hem dünýämiz abat bolar, hem ahyretimiz abat bolar. Allah sen üçin towfik bersin, bagyşlaň, biraz käräk gitdim. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.